Ramazan ayda İbrahim Halilullah qadim peygamber. Şoňa Allah Taala bir neçe suhuf iýeripdir. Ramazan ayının içinde Hudaý Taala Musa peygambere Tevrat iýeripdir. Ramazan ayının içinde İsa peygambere İncil iýeripdir. Ramazan ayının içinde Allah Taala Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim iýeripdir. Ramazan ayının içinde Kadir gece var. Ramazan ayının içinde taravih namaz var. Ramazan ayının içinde felalliklerde tamam musulmanlı oyanmak var. Felallik kaçan bark danatmaka. Giyeceğin yarınla oyanıp Hudaýy çağırıp felallik etmen ara tutacak demek var. Ramazan ayına günnüydünne hassa bu ullerde tomsun ullerine tamam alim cihan musulmanlar günnüydünü arada tutmak var. Anın için Peygamberimiz aydıptır. Ramazan ayın deslaqı 10 günü rahmattır, duruşuna berekettir. Ortası mağfirattir, günah geçilmektir. Ve ahirkisi Allah Taala'nın qaharından, gazabından ki Allah Taala'nın odi ve cehennemi olsun, şondan azat bolmaktır deyiptir. Görün musulman doğullar, Ramazan ayın içinde üsüsünü bolan zatları, ulaqan kudret kelamlan inmegi, Kadir gece, birce gece 80 yaştan 80 yıldan kan erzişi olan birce gece de içinde, taravih da şun içinde, hatım da şun içinde, günnü arada da şun içinde, telallik turmak da şun içinde, duruşuna bir bereketli ay. Şundan çüreyim, yine Peygamberimiz aydıptır. Her vaqt Ramazan ayın deslaqı gecesi gelenne, ulaqan zorlu cinleri, şeytanları gıncırlap dağılıp koyuluyor. Cehennemin hemme kaflarını kulp vuruluyor. Ve hemme cennetin beheştin kaflarını açıp koyuluyor. Ve Ramazan ayın gecelerinde her gecesinde kıygırılıyor Allah Teala taraftan. Ya bağiyel hayri akbil, ya bağiyel şerri aksir. Ey kavini isteyen, ey rahmet isteyen, ey Allah Teala'nın radiyetçiliğini isteyen, ey iki dünyada gönülmek isteyen, ey hoşbahti isteyen, fırsatlar şu mahal ellen verme deyip günahşım kıygırılıyor deyiptir. Ve telekelik isteyen, günahın içinde, Allah Teala'nın qaharının içinde gezip veren adam onunla kıygırılıyor. Hey Allah Teala'nın buyruğundan taşa düşüp veren, fırsatlar şu mahal evrilmeye deyip günahşım Allah Teala taraftan bir sesle iyinip deyiptir. Ey mümin, musulman doğallar, ey mümin, ey yaşdaş dostlar, ey cavan dostlar, yaxşıca kulağınız gerin. Peygambercan, odal minberi yokmuş, bir bağın şakasının üstüne çıkıp ya bağı yaplanıp da hutba, vağdı, nasihat berýänmiş. Ohan minber becerilip, minberin üstüne çıkanna yanına da adam yok. Peygambercan amin niptir. Amin nidigi Hudaýaşyň duasyny kabul etdiýdigi. 3 şedek amin nidi. Birini aýtjak başga ulamalardan eşitýänsiňiz. Wagtlar sahabalar aýdypdyrlar, ya Resulallah, ýanynda adam yok. Bir dua edilen aktin amin nidiňa, amin nidi Hudaýaşy duany kabul etdiýdigi. Onna Peygamberimiz aýdypdyr, aýtýanyňyz dogry. Ýöne Cibril ferişte geldi we dua etdi. Ey Hudaýa bir dua näme? Duaşy Cibril ferişte, tamam peygamberlere vahiy getiren ferişte, tamam peygamberlere Allah Teala'nın buyruğunu getiren ferişte dua edipdir. Hudawanda her kim musulman olup Ramazan ayının üstüne gelip Ramazan ayının içinde olup Ramazan ayda sağaman tamam bolsa yine de Hudaý Teala'nın mağfiretinin içine düşmedi. Mun içinde Kadir gece va, arada va, telallik va, tarava va, cemaat va, ağdaçarlık va, üsüsüne bereket, üsüsüne rahmet, üsüsüne Hudaý Teala taraftan dökülüweti. Yine de şol adamın günahı geçilmese, şol adamı Hudaý Teala zelil, har, betbaht olmayan etsin deyip, Cibril ferişte şol adama beddua etti. Men ne dudum deyiptir. Cibril ferişte bana aytti, ey Resulullah amin dedi, men ne amin dedim deyiptir. Ey dostlar, ey cavan dostlar, ey dinduş dostlar, Allah şahit oyun kepdälşi. Sahih hadis Peygamberimizde bolup geçen gördüňüz. Ramazan ay üstünden geçipdi. Şamahal Şaban ay inne öwden Ramazan ay gelýär. Ramazan ay geçipdir. Bu adamın häzir de günahı geçilmeýändir. Yani heýwere rahmatdan daşadym bolmaly bolýar. Heýwere bir sogapdyr, dogadyr, bir Hudaýyň razyçylygydyr diýip bersin özýän adam däl bolmaly bolýar. Şu bol bereketiň içinde de günahı geçilmeýän galata yan geçti ki
Awwalin gijeden cehennemin gaflary qulp bolup, behiştin gaflar açılyan aylarda da, gijelerde de yeni günäti geçilmese, ol adamy Hudaý bitbaht teslimleyip dua etdi. Min Rasulullah, min rahmetul lil alamin. Şoňa amin diýdim diýip. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ve ma taqarraba ilayya abdi bi şeyin ahabba ilayya mimma iftaraltu aleyh." Hadisun sahih. Peygamberjan aýdypdyr, Allah Taala aýt: "Ya ey bennäm, maňa ýaqyn boljak bolsaň, men razyçylygyny tapjak bolsaň, men farz eden zadymy awwal gaýym bolýdypdyr." Recep ay, Şaban ay, ulamaly eýýändirler. Hewre sogaby kendir, hak görürüm. Bir adam 1000 ýyllap Recep aýyň şodurşyny tutsa, 1000 ýyllap Şaban aýyň şodurşyny tutsa, Ramazan aýyň bir jowny diýýän nädir sogaby? Arkaýyn bol. Hudaý Taala Ramazan aýy farz edipdir, bitin aýyň şodurşyny. 5 wagt namaz ýany. Her jere nefil namaz kan okuýsaňda 5 wagt namazyň Allahu ekber diýýän nädir? Arkaýyn bolun. Zekat ýany, farz zekat, wajibat, 3 zekat. Her näjire milyon milyardyr adam sadaka berdin. Her sadakala 1 rial zekatyň sogabyny ýetýän nädir? Allah Taalaň farz eden zatdyr. Ramazan aý arada 5 wagt namaz, malyň zekaty, güýjüň ýetse hac etmek, şula farz äwwel işlere gaýym durmaly diýipdir Hudaý Taala. Wa qala sallallahu aleyhi ve sellem, lep aýdyp barýan görüňlem, gudret kelam ýa-da peýgamberjanyň aýdan sözleri. Bireme çalatymrak giderin wagtda. Bir adam Peygamberimiň aýdan sözleri. Ramazan aýdan bir jewünni agdyna açsa, merid bolmany, urfat bolmany, ijazat bolmany, bir keyfini agdyna açsa, bir jewün Ramazan aý geçýärda, inni şol adam lem yaqdi anhu siyamud dehri kulli ve insamy. Şol adam ebedil müňlerçe ýyllap ömür sürüp arada tutsa da şo bir günüň sogabyna ýetip bilmeýärdir. Lep Peygamberimiň aýdan sözleri. Qazasy bolar diýipdir bir günüň. Ýöne şo günüň sogabyna ýetip bilmezlikdir. Ramazan aý Allah Taalaň farz eden zady, maňa inanýan bolsaňyz ýerine ýetiriň diýip Allah Taalaň buýrugy bar içinde diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lis-saim farhatan." Arada tutýan adamyň 2 wagt hoşlugy bar diýipdir. Görüň, biri agdaçan wagtynda dünýede diýipdir. Agdaçar wagty fikretden görüň ötünjeli. Ne kadar özüniň şowklugy bar. Öýüňde agdyň açsaňda şowklugy bar. Mescide gelip agdyň açsaňda şowklugy bar. Çölle agdyň açsaňda şowklugy bar. Muny arkaýyn bolan adam azygyp, suwsap, gelip çaý suwuň maşyna gelenseň şowklugy bar mukadimen. Şumahal o barada da Ramazan aýdan başga wagtda azyp suwsat satsaň maşyna baryp üýşüp otur, ýek otur, ol agdaçaryň bereketi, ol agdaçaryň hoşlugy ýokdur. Onu Hudaýyň wädesi, peýgamberiň wädesi. Günni Hudaý üçin agdyň bekläp, horluk çekenseň, ol agdaçarda bir hoşluk seniň içinde oklajak diýipdir Hudaý Taala. Onu arada tutmayan adam, aradan lezzetini, Ramazan aýyň kadryny bilmeýän adam, on datýan nädir? Gününden ertem öz ulaqan nimetdir Hudaý Taala tarapdan. Ola şu dünýede arada tutýan adamyň 2 däne hoşlugy bar. Bir agdaçarda bir hutbuhut insana hoşluk gelýändir. Biri de kıyamet gününe. Peygamberjan aýdypdyr: "Ey imanly dogallar, Peygamberjan aýdypdyr, kıyamatda her kim turanna dodo gury tefsirät turjak diýipdir. Şu odal arada tutan adamlary gandaryljak diýipdir. Odal horluk çekenseň 2 ýerde horluk bolmaz diýip." Peygamberjan aýdypdyr, bir adam arada tutsa, Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, şol adamyň ennamynyň sünklerinde tesbih aýtýardypdyr. Näme iyi biçmäni getipdi. Meýdesine zat geçirene öz şehwetiniň iyi biçitiniň ewine geçipdi. Bu adamyň kulli bedeni tesbih aýdyp diýipdir. Ondan çirim. Sizin biriňizde men arabiýyny okuýsam wagt aljak. Peygamberjan aýdypdyr: "Sizin hemsaýaňyz, hemkaryňyz, içeriňiz, daşaryňyz her kim sizin agdyňyz arada wagty siz bilen dawalaşjak bolup, galmagallaşjak bolsa, şoňa zat diýmän, felyaqul inni saim." Bagşla meni agdym arada diýdi durup ödýipdir. Hewre ulaqan kepa. Dawalaşjak bolsa, söwüşjek bolsa, onuň munyň etjek bolsa, meni agdym arada diýip tarafa aýdagy diýipdir. Düşünse düşüner, düşünmese düşünmer. Sen şu jogap ber, tarafy kepleme agdyň arada bolsa, şoň kulli bedeniň tesbihiň içindedir sen diýipdir. Ramazan aýda 4 zady gaýym bolun diýipdir. Biz de gaýym bolayly we kan aýdaýyn. Biri kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah. Biri estağfirullah. Eşhedü en la ilahe illallah diýsek de bolar, la ilahe illallah diýsek de bolar. Şun kan aýdym, Hudaýyňyz hoş bolar diýipdir. Bir de estağfirullah. Hi bolmany güne ýüzgedek her gaýtyn aýdaýyn.
4 zat, bir la ilahe illallah, bir estağfurullah, bir de Hudaýa bir de cennet nasip et, cehennemden bir de daş et. 4 zat boldy. Munna araday fursatdir, 4'üsünü kendilek edin diýipdir. La ilahe illallah kan aydın, estağfurullah kan aydın, Hudaýa cenneti bir de berip cehennemden bir de saklap wer diýip dilek edin diýipdir. Mariz doganlar. Hudaý sowgat beripdir, arada tutup bilen ha. Ayal doganlardan ya erkek doganlardan. Hükmen ulamalar bilen maslahatlaşyp dursunlar. 1. İkincisi, çyndan tutup bilmeýädämi? Mutmain bolsunlar. Hudaýyň wädesi, Hudaý Taalaň wädesi, Peýgamberiň wädesi arada tutunyň sogaby. Ol ihlasy we pakyr, gara wagyn, aglap galýa, aglamadan narahat bolup galýa, men bir sogapdan galdym diýip, hiç sogapdan galýan nädirsiň? İhlasyň bitin bolup, wagt jany men tutjak diýip duran adam Hudaý Taala niýetine görä berjekdir. Fakat gursu da bolsa, atýan dermany da bolsa, iýismelle bolýanna bolsa, hiç kim görmejek ýerini iýmişdir. Ramazan aýynyň hormatyny saklasyn. Meselen oğul gydy ýa dogan garnaşy bilýänmişdik şuň agdynyň açykdygyny. Özüne görä atmalja iýismeli gursu barmyşdyk, nahar barmyşdyk, suw barmyşdyk, bilse. Onu da aradan hormatyny saklap, hewre gawatda, hewre ogyňçada bolsun, inşallah Allah Taala sogabyny berjekdir. Elden gelen haýry iş bolmasa, göňül içire ýaxşy niýet, ýaxşydyr diýen maktam bolýan. Bir wagtda bir adam bir ýerden geçip barýan bir owaň çetinden eşitipdir bu owaň adamsy hewre hor, aç, hewre çörege hormuşdyklar. Oňa bir adam eşitipdir owaň adamsynyň hordygyny. Oňa içinden çyny bilen, ey jan Hudaý, wagt şu dag un bolsatdy. Men owaň üstüne marky ýertim, ay gelin haw diýsem, owaň adamsy kiýsemi, gabymy, çuwalmy, hemmesini gelip alsala, men şu dagdan bolan uny şodurşyny beriverdim, alyp kiseleda diýip ýöregini alyp gidipdir. Bir aýrylanna bir dağ unan sadaka bereniň sogaby defternamasyna bar diýe. Hudaýa men berem hakimini. Ýok, şo wagt garawagry etdiň. Şo wagt çynyň menen etdiň, menden niýete görä sogap berýän diýipdir. Biz mariz dogalla, arada tutup bilmeýän dogalla, ihlasy bitin bolandan soňra Hudaý Taala inşallah ihlasy görä berjekdir. Ulamalar aýdýarlar: "Ey mümin musulmanlar, ey mümin musulmanlar, arada tutýas resim däl. Ertiden ta akşama çeli 15 saat, 16 saat, 17 saat iýitmäni özüň saklap gezmeli, resimden Hudaýym razy bolsun diýip keyfetden saklanyň diýipdir. 5. Çynança iýitçiňizde şähwetiňizde arada bolşuňyz ýanyk, diliňizde gıýbatdan arada bolsun, gulaňyz haram eşmekden arada bolsun, gözüňizde haram görmekden arada bolsun. Ey dostlar, ey aýallar, bidirek filmleň maşynyny, seriallyň maşynyny wagt-wagtymy geçirmäli. Mübarek araday, durşuna bereket, durşuna rahmat. Ötün ýyllar ne kadar bizim dogallamyz geçdi ahiret öýüne gaşyn. Habaryňyz bar dämi? Ba habarmy? Bile kalmadylar. Bile Hudaý Taala saňa maňa netip etse, muft geçirmäliň. Ýöne bidirek filmleň wagtynda 1 saat, 2 saat gözüň nuruny oturmaly. Keyfetden hiwalman okyp bilmeseňiz Qur'an-ı Kerim gözä otur. Hiwalman tesbih sana otur. Hiwalman keyfetden namazyny okuýdan sünnäň ýatyn. Emma welim gözümüz, gulagymyz, dilimizde arada bolsun. Ramazan aýynyň bereketinden boş galagamaydyň. Ramazan aýynyň içinde bolup da Hudaýyň rahmatyna duş bolmasa, Hudaý ony zelil etdi diýip Jibril ferişte doga etdi. Peýgamberjan amin diýenler ha. Ay beýle, ay şeýle diýe kana ahun beý diýe. Ýok, ahun aýdan kefde. Hemme aýdyp berelem peýgamberiň aýdan sözi. Ýöne özümiz allap da geçirämäýin. Hol ötен ýylky geçdi. Derrew inde gelýärdi. Mutmain bolan saglyk bolsa beýle derrew geçip gider başymyzda. 5. Gözümizde, dilimizde, kulağımızda, aradamızda sehmiyeti bolaversin, pay bolaversin. Selalligimiz, agdaçlarymyz halaldan bolsun. Bergen pulu bilen, gumarın pulu bilen, zulmün pulu bilen, doğunun hakyny ýa şo jürek bir gumar ýerden, haram ýerden, oň menen agdaç, oň menen selallig diýip, arada tutdum diýip, kıyamatda arada tutulan guruhundan bolarmy kadimesin. Kıyamat gününe arada tutulan guruhundan bolarmy kadimesin. Ağzını açılan guruhundandır. Aç halany galar. Ondan çürüm halaljak çörek bilen selalligini ýetin we halaljak çörek bilen agdaçarlygy bolsun. Ol bergen üstü bilen, gumaryň üstü bilen, bir zadyň üstüne agdyň oklanyň, ol nejis agdyň oklanyň hudy Qur'an-ı Kerimde fe innehu rijis, onu agdyň oklap bermen nejisdir diýip aýtýar Hudaý Taala. Onu agdyň oklap, ondan sogap, ondan Hudaýyň rahmaty, bereketine düşüp döýermer, belki aňyrak ters düşer. Bu jahanyň sermayesi, halal rızıkdır, hak sayesi, yer diýerew, göň paýasy, derwişleriň dogasydyr diýen maktum bolýan. Bu jahanyň sermayesi, halal rızıkdır, hak sayesi. Halal rızık bolmalydyr.
hacdan çürüyüm bolsun, namazdan çürüyüm bolsun, Ramazandan çürüyüm bolsun, sadakadan çürüyüm bolsun. Sadakalar ver. O da doğanın hakkı olacak bolsa, o menen hacca gitmeli olacak bolsa, o hacdan hac bolmar ki. Ol arazda bolup bermer, ne hac etdi bolar, ne arada etdi bolar, ne umret etdi bolar. Ýöne guur getip beren adam bolar. Ondan çürüyüm halal jaň ýerine deýilin. Hazrat Abu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir gün min kärger hadymy Hazrat Abu Bekr Siddiq'a bir nahar getirdi. Hazrat Abu Bekr Siddiq min iyipdir. Ine medesine baranna jany ol meni ýerden getirdin diýipdir. O da odal meni ey Abu Bekr Siddiq porhançylyk edip ol o beheleyi ağırlaştırıp doğa verenşik bolup bir miqdar pul jaz aldım, şunu şondan satyn aldım diýipdir. Hazrat Abu Bekr Siddiq wah men sorap imelmişdik men haram idim diýip men meni bet doğa ýadyp Doğanı bir edip, porhançılık edip sen çörek çıkarıpsın, şonu men iyidim deyip, barmağını ağzına sokup, yelek ağzına sokup, lor damarlardağı çiğişip, yankı iyenzetini pes veriptir, başlan kusuptur, iyidine veriptir. O ham bir kulli iyidine verinden sonra yine barmağını da ağzına sokuşturuptur, yelek sokuşturuptur. Bana aydıptırlar, damarlar çiğiş var ya, ey Ebu Bekr Siddiq'tin canın çıkar diyenmiştikler, aydıptırlar. Ebu Bekr Siddiq aydıptır, vakt canım çıksa kovmuştuk deyiptir, haramır çıkarsa kov olacak içimden deyiptir. Men içime harami ver, men Hudaya çağıracak, ibadet edecek, dua edecek, o yiyerek uçsun deyiptir. Haramır çıkarayın içimden önecek deyiptir. Yeni de Ramazan ayda bellemeli adımızda. Can dostlar, cavan dostlar, doğuncuklam, yaştaş dostlar. Ramazan ayın akşamlarına o düşüneyliyim gururuna. Ramazan ayın akşamlarına köplerçe yerde kebabi açılıyor. Halalcakmıştık inşallah, bişiryanınki de halal, satın alyanınki de halal. Bir, hükümen taravadan sonra olsun. Taravadan alıp, tarava gidilen fikrini harap edip, gelýänçäli bişirip goýjakmyşdyk, ýaşamy edeş boljak bolup, ömrüni geçirmeden bir tümenden çürüýüm. Hudaýyň rahmety dökülipdi, ırzal berjek Allah Taala'dır. Innallaha huver-razzaqu zul kuvvetil metin. Irzal berýän mendir diýipdir. Zor we zor, ibadatdan galyp, rahmatdan galyp, sogapdan galyp irzal ýagnajak bolup bermädi. Hökmen tarawadan soňra bolsun, ýa-da ýaxşy namazdan önçek, akşam men ýatsyn arasynda bolsun. Namaza öz din duşlamada 17 yaş, 18 yaş, 20 yaş, 30 yaş köpler şöyle var ya da olan ibadatlarına da mızahım bolmaydı. Bir. İkincisi yanına hafazat bolmasın. Bolmasın hafazat. Açık aydın. Galyanı mekdeştat bolmasın. Can dostluk. Küfürüp var ya. Aslında her kuçağın içinde olmadı, ikinci kuçağın içinde var. Bir imanımız var, bir musulmançılığımız var, bir Allah Teala muhabbetimiz var, bir Peygamber canı muhabbetimiz var, bir Ramazan aylarda var, belki fırsat Hudaýyň radyçylığını tapar. Bir gün şu beýwefany äpberimizi iman bilen geçirdik, biz musulmanlyk umytlarym baki. Ey dostlar, ey diňduşlar, jowan dostlar, ikimiz belläýli, gowjatda kulak. Olal teň men ýaşymda ay jowanlykdyr, ay nämelikdir diýip bir toparla ağlanıpdyrlar. Bizim ýaşymyz geçirelle. Ýaşlar o 50'den 60'dan geçelle ha. Ağlanıp o jirek bir guşa kenarda galyanxana güýmenýän adam men dogollukdan aýtýan. Şol adamlar köplerçe soňra guşa gir bolýar. Mereka goşup bilmeýärler. Ulamalar meclisine goşup bilmeýärler. Guşa gir bolýugy içe dilin uzoýdagan bolýar. Ulamalara, ahun molla, dine, qarilara, mescide, medrese, hatta Qur'an-ı Kerim'e aňyraňyrak barda Peýgamberi Allah Taala dillegiren adam bolýar şol köplerçe. Näme? 4-5 nefer özüne meňdeş adam tapyp Amerikada giyip bilmäni, oňa behterin Allah Taalaň nury dökülip beren meclislere atda kaýgan bolýar. At taqyp, duňyp bagşlan şu durşuny dünýeden geçýär. Şu durşuny dünýeden geçip gitýärler. Ne agzlary sonam imana gaşyn bar ya, belkim bir iman gitmeýän bolsalar. Emma iman bilen gitmelerdi gyndyr olar. Hazrat Belal radıyallahu anh ergermişdik, gulmuşdik, karamıştık. Peygamberimiz aýtdy, cennetin başlyklaryndan etip gördüm şu belaly diye. İýdiligi imäge eginmaşy ýokmuşdy. Hatta bir gyýdyň hastigary bolanna erkek dogany bilen bile wort barpdy. Görüň onu, erkek dogany bilen bile barpdy bir gyýdyň hastigary bolanna. Barakana diýipdir, mene gul diýipdir, özümde kara diýipdir, özümde kärger diýipdir, ýöne imanym aba diýipdir, bir de doganym diýipdir. Geljek bolsaňyz geliň diýipdir. Şu Belal radıyallahu anh dünýeden geçjek wagtynda denanasynyň aýrylyjagyny bilip, "Vay musibete" diýip ağlapdy. Vay musibete edip ağlaptır. Hazreti Belal diýen adamda Peygamber janyň azançysy, la Peygamber janyň mescidinde Allahu ekber diýip azan çeken adam. Peygamber janyň namaz wagt bolanda habar berýän adam, kärger adam da bolsa. Peygamber jan dünýeden geçenden soňra Hazreti Belal'yň ýüzüne gülki gelmeýändir soňra. Yalandan gülse ölýändir, çyny bilen gülüp bilmeýänmişdi. Emma aýryljak wagtynda denanasy Hazreti Belal'yň aýryljagyny bilip, "Vay musibete" diýipdir. Hazreti Belal inni çyny bilen gülüpdir.
Hey ayal, vay musibet değil mi? Va farhat deyipdir. Vay gönünmegey, vay hoşluğey. Mene Peygamber canı işti sataşacak. Yani canım çıkacak, yine Peygamber'e sataşacak vaktim yakillak geliyor. Men hoşluk günüm bun, musibet günüyanın näme deyipdir. Şo günümü diyattan çıkarmayayım. Hazreti Belal Peygamber can ayrılanan meylek ağdını gülkü elmeyendir. Yüreği bilen gülmeyendir. Emme ayrılacak vaktinde keyif edip gülüptür näme deyip. İnne bir portu bir vefana öpberip baryan, Peygamber canı sataşacak vaktim ve sahabalara sataşacak vaktim geliyor deyipdir. Biz näme odat yadımızdan çıkarmalı mı? Biz meger ümmet-i İslami'de değil mi? Bir ahir zamanın içinde Peygamber canın arkası olup dayavdurmalardan sen men değil mi meger? Emma ol bir tofarla, odan ağlanıptırla. Ay cevallık, ay näme, guşegir. Şodur şunu da sonram dönk dünyadan geçip gitmeli. Ol urdadır dost. İnşallah sözümü eşdiýärle imanlıdırlar, musulmandırlar. Gatı umidimizken bolonno bolsa aýyrsallar. Bu husussa Hudaýyň razyçylygy üçin, Peýgamberiň ruhuny hoş etmeden şürimde bolsa, goý kafir hor bolup galsyn, goý kafirin jasusu bolup, kafirin nuksesi bolup, sen men jawallar alajak bolýan, goý narahat bolsyn, emma Peýgamberiň ruhuny nahoş etmäýär. Şu mübarek aýyň hormatyna da bolsa, Ramazan aýyň hormatyna da ýygyna aýryň şadatdymy. Aýryň, özümizde de derer, imanymyzda da derer, awrymyzda da derer, dünýämizde de derer, bereketimizde de derer, ruhumyzda da derer, gabrymyzda da derer, ahiretimizde da derer. Ondan üçin äpber köwreýin Hudaý üçin bolsa, fursatdyr şumal. Ol sahabalary, wagt Peygamber janyň ýarlaryny görsene, ey dostlar, şular gürrüň bolup galmasyn, şular çyn gürrüň, hakykat gürrüň aşla. Hazreti Halid ibn Velid radiyallahu anh. Peygamber jan Hazreti Halid diýen sahabaga näme diýipdir? Seyfullah diýipdir. Ola Allah Taala'nın kılıcı diýipdir. Allah Taala'nın şemşiri diýipdir. Kim? Hazreti Halid. Hazreti Halid aýryljak wagty keyf edip ikisinden ýaşakdyryp, müňürüp ağlapdyr. Müň ýanyna sahabalar barmış. Ey Halid, sen näme ağlaýan? Sen dinin arkasy bolup çalışan adam. Peygambercan we Allah Taala sana Seyfullah atdy. Yani Hudaýyň kılıcı, Hudaýyň şemşiri. Baran ýerinden üzaýan ýöne. Baran ýerini açaýan. Keyf edip ağlap duran Hazreti Halid ibn Velid awratda ýerinden ennamyny açypdyr. Görüň men ennamy diýipdir. Ennamyny görüpdirle. Dyrnygyň uji ýanyk ennamyna salim ýeri ýok diýär. Süýrdi betinden ta aýagyna gelýänçe tamam ennamy yırtık diýdim. Kılıç diýipdir, naýda diýipdir, taýak diýipdir, ýymyryk diýipdir, dyrmaçyk diýipdir. Ennamynyň birje ýerine birje sant aňryk bärik salim ýeri ýok diýär. Meni görüň diýipdir. Şeýle gezdim diýipdir. Ennamy ok biraz diýdi diýipdir. Gar hele ýanyk bolup öýde ýatyp galyp şudur şunu öljek bolýan. Wagt men şehit bolmadym. Allah Taala'nın ýoluny kanım dökülüp şehit bolarmy gadyp. Jiň muradyna gitdim. Emma hiç gaýtynda maňa şehitlik nesip etmedi. Şoňa aglap ötin. Men bir gar denany ýakyp öýde düşüň üstüne ýykylyp galyp ölüp galmaly. Men şehitlik derejäge ýetmedim. Näjire bolar ganyp şondan sürim aglap ötin. Ikisinden ýaşakdyr ötin. Ey bula näjire adamlamışdyk. Peygamber janyň arkasy bolup ondan sürim Seyfullah, Allah Taala'nın kılıcıdır bu Halid dip Peygambercan ona atdypdyr. Bes, ey dost, jawan dost, ödüňe döneň, imanyňa döneň. Doganjygym, sen men allanmaýly. Sen men gaýym durmaly. Sen men diniň üstüni bolmaly. Sen men dine arka bolmaly. Sen men bilim goşamaly. Bilim goşap gaýadan oklamaly zat ýok, lokra girmeli zat ýok. Behterin arastaçylyk, behterin halal zatla baqa, olar ep berip aklymyza zerer, malymyza zerer, awrymyza zerer, dinimize zerer, neslimize zerer, şerefimize zerer, haýsiýetimize zerer zady barmaýlyň dünýä ahir gönenmek için nedir? Ol bendeler gözden dünýä ahir gönenip geçipdirler. Mälim işdir, gaýdajakdyr, geleller. Barjak ýeriniň işin gördi, bileller. Gaýgysyz ýörärler, gafil bolarlar. Wa hasrata boş gitdiler. Kim bolup diýe maktum bolýan? Edip türkmençe öz dilingizde etip goşuşyny görüň da. Mälim işdir, gaýdajakdyr, geleller. Gelene gitmeli. Hazreti Belal gitti, Hazreti Halid de gitti, hemmeler gitti. Barjak ýeriniň işini gördi, bileller. Çyn düşünýän adam barjak ýeriniň de işini gördi. Gaýgysyz ýörärler, gafil bolanlar. Wa hasrata boş gitdiler. Kim bolup? Ahir kıssap şırgyn aýdyl, o ham tamam edersin inşallah. Giýjäň ýaryna turmaga seher diýilýär. Giýjäň ýarynyň wagtyna seher wagty diýilýär. Selalik diýär türkmen. Selade diýen ýerler bar, selalikdi. Selalik diýdi şu giýje turup iýilýän nahar çaý aýdylýar. Hulasa. Ýylyn kaya sela wagt, seher wagt dangdan yarım saat, bir saat önce turmak qiyin. İnşallah turyan badır. Sofralardan, ibadet yerlerden, ulamalardan gece turup namaz okuyanlar badır. Bilýänimiz de ba elhamdülillah. Hudaýa köp şükür. Ýöne umum bizden qiyin. Sagaman gowy erti namazda tursak, ýatymyda jemaatni okuydak, Allah Taala lütfüne saljak inşallah. Ýöne
Ramazan ayı bir fırsat. O da näme? Selallige turýar. Şonda turamazda gelin farz da değil, wajib da değil. Yani Peygambercan etýänmişdi. Birlerden çürüm mustahab. Mustahab diýdik, etseň sogabyň ma, etmäniň menen günäsi ýok. Yani güne selallikde turamazda sınjak dilýär. El yüzümüzü ýuýar, bir dehretde gylaýlyň. Bir iki rekat namaz okuýalyň şoňa. Bu namazyň adyna teheccüd diýilýär. Selallikde giýjäň içinde, giýjäň ýaryna arasaja ýerde dehret bilen namaz okulsa, şol adam bilen Allah Taala'nın arasynda ikinji perde galýanlardyr. Giýje okulan namazda Allah Taala bilen binläň arasynda fa nur bar, perde ýokdur. Ajab fursatdyr. Belki wagtda şaýat ömrümizi bir dewlek turdyk ýa turmadyk. Emma arada ajab fursat. Bir ay inşallah turan wagtymyzda derrek el yüzümizde ýuýar. Dehretde gylaýdy iki rekat namaz. Nefil namaz diýip okuýarmaly. Bir wagtda şeýsek, ulamalyň bir gurrungy bardyr. Gadyr giýje aradan ýeresine düşüp belli dä diýip de bir gurrun bardyr. Sen meni her giýje okuýsaň, hökmen gadyr giýjek bardygyň bolýar. Näme güne selallikde okuýdyň da, bir wagt gadyr giýje düşermi, düşmermi diýip de gorkup bermeli bolýar. Sen hulasa gadyr giýjäň üçin iki rekat namaz okuýdyň bolýar. Bir wagt ulamalyň bir gurrungy bar, şaýat gadyr giýje Ramazanyň awweline bolsun, şaýat ortasynda bolsun, şaýat ahyryna bolsun diýip de bir gurrunly bar. Her gurrun bolsun. Hulasa turakana okuýsak, giýje turup namaz okuýarlaryň guruhundan abolarsyňyz kıyamet günü. Ajab fursatydy inşallah. Nefilli amali bir alham bir kul vallahu goş, bir alham üç kul vallahu goş, ya fark etmeýär bir alham kul a'udhu birabbil falaq goş, inna anzalnahu surasy fark etmeýär. Okuýdygan mahtumul işan näme diýär? Seher wagty gafil bolmaň yarallar. Dergalar açylar, çağdyr bıçaklar. Rahmete duş gelli bu wagt ereller, hak nury seçiler, çağdyr bıçaklar. Hey dogonjuklam diýipdir. Selallik wagtyndan gafil bolamaň, lep nurla seçilip, dergaly açylyp, tamam pirle, tamam evliyala Allah Taala yakınlık selallikde Allah diýipdir. Rahmete duş geldi bu wagt ereller tamam evliyala selallikde Hudaýa evliyalyk Allah diýipdir. Selallikde turup Hudaý Taala'dan rahmet Allah. Asi bolma, günähiňden däne wer, özüň tany melligiňden iýne wer, ýaxşy wagtdyr toba kılıp döne wer, ýadyklar geçiler, çağdyr bu çağlar. Ajab fursatdyr, çağdyr bu çağlar diýdi. Ajab wagtdyr bu wagtlar, ajab fursatdyr. Turda iki rekat namaz okuýda, Hudaýa iýlunim, dogan garnaşym, watanym, ýurdum, mollam, meçidim, ahunym, adançym, jemaatim, dogan garnaşym, ogulgyň, enatam, imanım, ahiratym, gabrym, sirat köfrim, kitabım, hesabım, mizanım, Peygamberjan şefaati diläpdir. Bun kabul olmasa ertaşam kabul bolar. Ertaşam olmasa bir onun kabul bolar. Hökmen bir onun içinde doğan kabul bolar. Allah Taala Erhamur Rahimindir. Hudaý Taala saglyk bilen, yurt parahat, watan emniyet, nygmat bolçuluk, ulamaalymyz we milletimiň agdy berligi bilen, saglyk bilen hemmämizi geçersin inşallah. Behterin, bul rahmat, bul nur, bul bereket üstümizden geler. Saglyk bilen, gadryny bilmek içerlemez bilen, iýilgünimiz bilen hemmämize nesip etsin inşallah. Hudaý Taala iman abrydan aýyrmasyn. Bir alhamdulillah kul wallahi Suriye falaq nas hoş okuýaýlyň, ötellüň ruhuny bagşadyp doga etýärler, doga eder inşallah okuýbermek. Tefsir bernamasy öňkün küçülükdir. Inniki hefteden, aňal hefteden öňkün küçülük inşallah Allah Taalaň nesip etdiğinden öňkü bernamalary öňkü hefteden ýene alyp gider. Tätilçiligi ýok. Celillahu namillah, ilahi amin. Umrudan gelipsin inşallah dogan kabuldur. Näçe hatmy tesbih, hatmy Qur'an-ı Kerimde ba, doga etmeli, merid we musafir we hyzmatda we müşkilli dogalar we dogada bolýarlar we umidwaryň ruhuna gelýärler, ummat İslamiň ruhuna bagşetmeli. Amin ya erhamer rahim. Aradan meselelerinden. Salatymrak geçeýliň, hawasyny jemedin. Musafiratta bolsa, musafiratta şaýdyljak meseleler fiqh Hanefi, Hazreti İmam Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrüňi. Biz Türkmenliň mezhebi fiqh Hanefiň görrüňi. Eger musafiratta arada tutmak meşakkati, qiyinçylygy bolmasa tutmak gowy. Aradalyp agyň beklemek gowy.
Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık bolacak bolsa, açmak gowy. Biz bir näçe zatlary ýaddaş etipdir. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafiret boldy. Bir wagtda seläliň öýde ýypsyň. Erti namazyň okypdyrsyň. Sagat 7 evvel stop 7'de terminaldan uğrayacak Tehran'a ya Maşada ya başka yeri. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdydyň da inni wajipdir. Agdyň owun beklemek. Inni o ruhsatdan çykagyly sen. Inni hukman gaýym durmaly. Bir wagt açanyň bilenne keffara yok fakat qada bar. Keffaran gurruna ahirde geler. İkilenci mesele. Oňana meriççilik bar. Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir meriççilik. Çeselälikden öňünçe oňmadyk bolsun, çeselälikden soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'da açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir ökde musulman dükdür, sen açmalı deyipdir. Ya meselen tengi nefesi var, sen ispiri istifade etmeliyipdir. Ya her gün hükmen şu günlüğün içinde bir kidana kurs atmalı deyipdir. Hudaý Taala hud Kur'an-ı Kerim'de icade verdir. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başga urgullerde tutan deyipdir. Emma soňramda hiç wagtda açylmak umydy ýok boljak bolsa, onda fidye bermeli. Fidye diýende her günüň tarapyndan baş fitre miqdar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu bermeli. Ýene bir agdyň açanyň müşkili ýok. Göwreli bolmak bir denana, göwresinde çağı bar. Tutsa da bolýar. Emma pezeşke musulman dükler aýdypdyr. Sen çağağına ya öğüdüne zereri olacak. Ya helaket ya bir katı meriçilik olacak. Ya süydüyüncekke. O direkt bir kıyınçılıkla olsa şeriatı öden şeyli pard arada da olsa şu taneteli de aydıp koyuptur. Gövreliden anne olsan sonram kadaydağı deyiptir. Gövreliden anne ol. Ay men şmal pul cadın berasam sonram da kadaba mı? O gurrun ağlama. Sen sonram tutup bilecek. Pul verme gurrun yok. Pul verme gurrun. Bir adam umru tünçe tutup bilmeyecek bolsa. Cavan gelin. Men ne pul cadın berazak diye yok. Pul verme yok. Pul verme umru tünçe tutup bilmeyecek bolsa. Daqiqi yattaş etip koyuyordan ne? Neçe onun alıptır. Bir vakt yattaş etmendin. Neçe onun bilen ak, onun midenine uğramalıdır. Zenanalın uzurlu gününe düşmeyi. Adet bolyan gülleri. Ya bir çağa dünyaya gelip ondan sonra iğni napak bolsa. Bularda da ağzını açıp daqiq güllerini bellep sonra qadasını hükmen almalı. Bir vaqtda zenanallar şol adetin evine geçen kursdan istifade etseler. Eğer kurssa bedenine zereri yok bolsa, tanki adet görmeyin, ve bahem şu kılgınlık bilen tutayın neyse, ulamalar şeriatta müşkili yok diye baytiyala. Biz adetin evine geçen kursdan istifade etmek Ramazan ayda. Şu kurssa bedenine zereri yok bolacak bolsa, istifadenin müşkili yoktur. Yoksa da sonra qadasını alamalı. Yaşulamıştık 50, 60, 70, 80 zenane erkadan fark etmeye. Canı sağ olsa hükmen tutmalı 20 yaşındaki hali. Emma tutup bilena sonramda qada alıp bilecek değil. Yaşı 90-80'den geçip var ya. Ola her günden çürüyüm bir baş fitre miqdar. 1 kilo 600 gram ya 2 kilo buğday ya buğdayın pulunu vermeli ki ona fidye değil ya. Bir fidye ne? Yaşlı da tutup bilmeye. Aradan evveline versen de valya üyüşürüp abasını cem olsun. Her gün ne versen de valya. Yok üyüşürüp ahirde de versen bolyanır. Ramazan aydan başka vakitte. Recep ayda, Şaban ayda. Nefil arada tutupsun. Sen dosun öyüne geliptir. Ya sen dosun öyüne varıptırsın. İkisinin hukmu bir. Senin ağzın arada da. Dosun da diye yıllı yılaşır öyü gelin. Zaten iyi bişmeyecek olsan deyip narahat bolayıp oti. Bununla Peygamberimiz ayettir, ağzın açağı deyiptir. Başka bir gün qada et deyiptir. Eğer gün örtüden ev olsa, ol gün örtüden son olsa, ay dost anırda zat kalmadı. Indi men qalarına durayın nimeli. Emma öyleden son olsa, öyle ene däden olsa, ene däden öyüne de bir yılla ilaşa musafir etmiştin, bir gün gele kana gidecek. Recep ay Şaban ayha, arada ayın görünü der. Ene däden de canlı ol bir musafir etten ayda ile bir gelin, birazcık iyi biştene deyse, öyleden sonra da olsa ene däden hatirine iyi biçamalı, sonra bir gün qada edagamalıdır. Ine bula bir näçe zatlar ike
ağdyňy açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar bar. Ramazan ayı bolsun, başga wagt bolsun, ağdyňy asyl açmaýar şu zatlar. Sen arada biri arada tutupsan, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyň asla. Howluk manjyk çaýsyň içip dursun. Tow ýerine tip bolýan, oha görsen arada mişdiň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taala mehmanydyrsın, bütün ağdyňda arada, ağdyňda ondan çyryp açmaly däldir. Ol ağdyňy Ramazan aradaňy batyl etmeýär. Bir wagtda biri içip duran bolsa, sen ne görsen näme? Eger ýaşuly bolsa aýtyp berme diýe goý ýeşsin otursun. Ýadyna şunakla. Eger jowan bolsa haýt, sen ağdyň arada däme diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batyl etmeýän meselelerden. Hawa hewre qyzgyn tutap barýan. Kelläň ýuwjak. Ya bir sowunmadan sürim suwa düşjek. Ağdyňy açýan däldir. Aradan batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläň öýletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçan kelläň daňmakda bilen hiç gaýsy aradan batyl etýän däldir. Meswak urmak xamirdan danyp bolmasa müşkil ýok. Günni dowramal. Xamiri ba bolup da meswak urman günnilerde. Dogry bir neçe ulamalar aýtýar, mekruh diýe, ağdyň açmaýar diýe. Onu da ağdyň açmak beter ihtimalken ol xamirden eriyenden sonra ol ağdyň öýle bilen ağdyň suw bilen şaýt içine gitsin ağdyň açsyn. Akşam xamirli meswak uramaly. Emma günnil xamirli meswak bolmawartyn, xamir ýok bolgur. Rogan zeytun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Ramazan aýyň günnidinde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerde kerem o ýağ istifade edeniň ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Yağ bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnidlikde de. Aradaňa derer bermeýär. Dükler gatyra bertir gözüňe damdyrmaga. Göze gatyra damdyranyň günnidlikde de ağdyňy açýan däldir. Emma kulak bilen buruna gatyra berilse, onu günnidlikde gatyra ispat bolmaýar. Göze gatyra damdyranyň aradan ağdyň açmaýar. Emma kulaga buruna gatyra bolsa, ol ağdyňy açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulagyna suw gitse, o ağdyny açmaýar. Tekrar edeýin, göze gatyra damdyranyň ağdyny açmaýar. Kulak bilen buruna gatyra damdyrsaň ağdyny açýar. Kulaga öýde suw gitse, o ağdyny açýan däldir. Qan vermek ya da hicamet, hicametin ödeki sünnet, arkandan hafaganyň alýalar. Ağdyny açmaýar. Emma odal zeif bolsaň, ya qan merende beter zeiflejek bolsaň, onda mekruh. Ýok, qan mereniň menene zeiflemejek bolsaň, mekruhçylygy da ýok. Selalikden öňçe gusul wajib bolupdyr. Selaligini ýipdir. Daň atypdyr. Qamat diýjek bolupdy, inni barıp gusul etjek. Aradagy müşkili ýok. Ýa-da agly arada günnid ýatypdyr, turýa gusul wajib bolupdyr görse. Manda da gusul edamaly. Agdyny açýan däldir, ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ya o maşiny benzin çekjek. Şilengi sorýan, agdyňa benzin gelmeýär, emma hakykat bilýän içine ýaxşy benziniň ýesi gidipdir. Aradaňa zarar berýän däldir. Her bir ýes bolsan, ýesganyň menen aradaňa zarar bermeýär. Emma benziniň öýde gidasa, o da içine gitse, fakat qada we kefara ýokdur. Günnid kepläp duruşuna, ya Qur'an okyp duruşuna, dodagy öl bolsa agdynyň suwy bilen, şu dodagynda ýene ýalasa, ya şol agdynyň suwyny ýene öýde ýutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Ýen naharyň pes bermek meselesi, gatym muhim meselesi, kän dostlada ýaňşýan meselesi. Ýen naharyň pes berýär, gusuya. İki tüýsli bolýar. Bir bolýar öýde ýürek bulaşma bilen oňanak barmagyny agdyna sokanak, agdyna ýelek sokanak, agdyna parça sokanak, bir oňmasızlykdan öýl pes berdi. Manna kän pes berdin, az pes berdin, agdyny açmaýar. Agdyny doldurmadyň diýen gürrüň ýok. Öýde gelse agdyň açylmaýar. Emma biri öýde keyfine zor bolar gussa. Elin agdyna sokup ya ýelek bilen her nämeden çyryp bolsun.
Mınna gurrunma. O da egel ağzı dolu olsa pes verse ağzını açya. Yok zor bu zor elin soktur yelek soktur bir azıcık pes verse ağzını doldurmasa mınna ağzını açmaya. Biz özün zor bu zor osmak bilen pes vermek bilen yok özün yüreğin bulaş pes vermek ikisinin farkı olli yanlış mı öğrenelim. Enan eline çağı var. Süt vermeli olya, emdirmeli olya çağasına. Hiç deredi yok. Dehrette bozulmaya, ağzında açılmaya. Yöne eni zayıf olsa, süt inmeyen olsa, çağı da heyur adavay olsa, başlatta almayan olsa, manna ağzını açamalı. Çağı emdiriyenden ana. Yöne evvelin fırsatta qada etmeli. Böyle de ağzını açmayan zatla oldu. Ama kulli bir nasi meseleler arada değişli. Kan bolyan zat. Selalligini avadan suratında alıptır, iyi çıktır. Tekmil bollum deyip niyet et ya, niyet ettim dağıtandan ta gün yaşayança arada tutmağım. Sağadın özüye dağıtmağa yine 15 dakika yarım saat vakt bak. Bir kursu da kalıptır. Ya aslan kursu almadır, keyfine var su içecek, müşkili yok. Son mun niyetini mi dağıtandan sonra mağayım? Dağıt yanca niyet ettin etmedin ecadan badır. 3 tane mesele var nefile değişli. Nefil dedik aradadan başka vakit keyfine tutanın. Biri Recep ayı, Şullem, Şaban ayı arada tutyan. Ay arada ayada ağzım açık koyvereyim ne diysen hükmen on yerine bir gün qada etmelidir. Bir cevun. Kefari yok. İkilenceti bir gurrun ma. Şullem ya Recep ayı Ege bir gün tutsan hükmen kaptandan yine bir gün tutmalı. Becere gurrun yok. Bir gün tutsan valya, 2 gün tutsan valya, 3 gün tutsan valya. Öderkine Ramazan aydan başka vakt. Üçüncüsü de Ramazan aydan sonra 6 gün arada tutmak. Ramazan aydan sonra kılyana bayram ayı değil ya. Bayram ayının içinde 6 gün arada tutmak ki katı sogabıken arada tamam oldu bir güne İd-i Fitr valya. İd-i Fitr geçti ertisinden başlasan da valya 6 gün bir günden başlasan valya inniki heftesi tutsan valya hulasa şu 6 günü şu ayın her yerine tutsan valya hatmen ertesi başlamalı hatmen şu 6 günü İd olmalı görün yok şu ayın her yerine düşsün valya fakat ayet günü olmalı değildir o da katı sogaplıdır bir tavır denanalı var falancan dünya gelenine arada 10 gün arada sığattır. Ona da 20 yıl geçip var ya. Hazır da qadasını alanak. Öyle Recep ayı Şaban ayda ol nefil arada tutup atayıp etmeli değil. Qadan bağ olsa nefil arada tutmağın müşkili yok. Yani qadan bağ vakti nefile günün güymeme. Bir vakt müşkili yok. Niyetinde evvelin fırsatta qada almak bağ olsa bir tovarla var ya aslan qadası yadına düşenek keyfini nefil tutup be. Bergini vermeli deslap, qadadan çıkmalı. Ondan sonra nefil tutun. Misafir etmiştik. 8-9'da ya öğlen öyüne gelip düşüyor. Ne etmeli? Subhanallah iptir ya imanlar. Renana odurullarmıştık. Öğlen pek bolya. Ne etmeli? Akşama çeli. O gün arada hesap değil. Ne subhanallah iptir da. Ya renana oduruluttu öğlen pek bolya. Akşama çeli vacip aradan hurma tutup onunla da saklanmalıdır. Eğer misafir öye gelip düşe sürünürten özü dağdın mer niyetini arada tutmak bağmıştık. O bila belli akşam meseleyi yine saklanıp da aradası oluyor. Ama zenana uzurlamıştık öğlen pek oluyor. Bir hükmen şovunu sonra qada etmeli. Yine akşam meseleyi saklanmalı. Yine bir mühim mesele. İşte Şaban ayın ahirki günü geliyor. Bir de akşam selalligini iya ya yanak niyet et diye. Eğer erti Ramazan ayı olsa men arada diye. Eğer erti Ramazan ayı olmasa men arada diye diye. Şoň menenne yat diye. Eğer fakat şu niyet bilen yatsa erti Ramazan ayı bolsa da men niyeti doğru diye. Şoň bayat qat'i niyet bolmaly. Eğer Ramazan ayı olsa men arada, Şaban ayı olsa da men arada diye dip yatsa o niyetten niyet bolyan değildir. Ya meselen Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada değil. Kurs vermese men arada tuttum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı kefarası yok. O fakat bir gün qadası var. O da zaruri açmalı olsa musulman doktor olsa.
adam saqış çeynemek. Bir tor ulamalar dereri yok diýip aýtýar. Ol qadim saqış, ak saqış diýilýän. Onu çeynäniň men içine zat gitmeýär. Bu mal şikli adamslar, o süýjüligi tamam içine gitýär. Ve bu mal saqışlar çeynemek ol agdyny açýandyr. Saqış akşam çeyneten çeynemeli, gündüz çeynemeli däl. Ramazan ayının günnüýünde niyet edipdir, arada tutupdir. Keyfine agdyny açsa, ona keffara da wajib bolýar, qada da bolýar. Qada bir gün tutmaly. Keffara näme? Keffara şol adam 60 güllap, 2 aýlap, iz we iz bir günne kemmäncik. Eger 59 gün tutsa da 60-njy gün başlamasa ýene gaýta başlamaly. 60 güllap, iz we iz arada tutmaly. Arada tutup bilen ap. Onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her gaýsyna baş fitre miqdar vermeli 60 nefere. Buna diýerler keffara. Yine bir kan bolýan mesele. Günnür agdar adam dehret kılıptır. Agdın bir form öl yanak soğuk bolýardy. Bir tor dowaslap akyrly dol tükürýärler. Şon judunsa agda açyljak yanak tükürmek gerek däldir ha. Dehret kılyan gidi vermeli, işin menen bolu vermeli. Ondan şu ağzını suwa yanak waswas bolýar, tükürüp tu 3-4 gedek yok, tükürmek gerek däldir. Meriz bolsun, musafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýda bolup agdyny açsa, özi ibişek bolýan bolsun, ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa, hükmen mahfiyana bolsun. Oğrinça bolsun, hatta öz erhileyde bolsa, enedäde de bolsa, oğulgyda bolsa görmesin. Halbat oğrinçasdan atsın qursunun ady. Ya ibişen ne bolsa, meriz de bolsa, ay mena oňa maqtip marakan arasyna alyp oturmasyn. Agdyga anapdyr. Qan içine gitipdir. Eger heýwere az ýöne bir tükürük saralar miqdarda qan bolany bilen agda açylmaýar. Ýok, heýwere qyzylgan kan giden bolsa, onda faqat bir gün qada etmeli. Selälige turupdyr, erti arada tutjak diýip. Niyet etmändir, niyet ýadyndan çykypdyr. Niyet gerek-ge. Selälige tursan şoň özi niyetde. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan. Onu aýtmak asan lazım da, aýsan aýdamaly. Ýok, seläligiň özi niyetdir da. Tarawih namaz. Müslüman dogalla. Awwelana günnüz arada qyrapdy ýok. Ramazan aýy repti wa, emma günnüz arada repti ýok. Ya uzurly ya başga zat bilen agdyna çypdyr, akşam tarawih gelmejek bolsa men bunu arada tutmadım diýip, ýok, bu işdi wa. Bir. İkilenjisi, hatma gitýän dostlar, Müslüman dogalla, altun hatma gitjek, soňra tarawih barjakka boýnundan sowalýar. Beýtme. Näjire jemaat bilen okulyp duran nefil namaz. Dogry sünnetin bitirin, hak talan kelamine işleyin diýip hatna barsan gowdat. Soňra men tarawih boýnumdan aýrylsyn diýip hatna barmak ol uğur däldir. Her giýjäň öz başyna sogaby bar, her giýjäň öz başyna bereketi bar. Näme diýip ondan galmaly? Tarawih hem erki adamlara sünnetdir, jemaat bilen. Zenanalara da yeke. Zenana yeke okuysa, jemaat bilen okuyanından 27 beraber sogap kendir. Erki adam jemaat bilen okuysa, yeke okuyanından 27 beraber sogap kendir. Zenanalar da hükmen tarawihlerini okuysunlar. Her iki reketten salam verip, yanlışlık bolsalar, yatsysını okuysunlar, witr namazyny okuysunlar. Tamam boldy da. Indi 10 tane fişgen çöpi ya 10 tane nohut birdat ýanyna alyp goýsun. Her salam berende birini geçirdin. Her 4 reketten ne? Bir subhanallah aýsyn. Tesbih bir aýlam çyksın. Ya bir elhamdülillah aýtyp çyksın. Ya Allahu ekber aýtyp çyksın. Her 4 reketten oturan ýerine subhanallah. Ya elhamdülillah. Ya bir sefer Kur'an her näme bolýar. Her 4 reketten oturup tesbih, elhamdülillah ya Kur'ana meşgul bolamaly. Yani hükmen sünnetdir. Bir adam Ramazan aýyň günnüýini Hudaýym farz etdi diýip tutsa, akşam tarawany Peýgamberimiziň sünneti diýip okuysa, eneden nogma günäden pak boldy diýip aýtýar. Sahih hadis Peýgamberimiň aýdan keldi. Hawa qaramykmyş, gün ýaşdymy qadyp agdyny açyp ýaty, häzir gün ýaşanak. Ya daňatan nädir diýip, seläligi ýaty, bir deneşde görse qamat diýipdir. Bulara kefaret ýok, fakat qada bardyr. Agdaçar wagtda adança köti. Sukut. Adança jogap bermek sünnet.
Adançı ne maysa sen ayt. Allahu ekber, Allahu ekber. Sen Allahu ekber, Allahu ekber. Adançın aydanını sen aysan, sen adan çekenin sogabı vardır. Olacak. Birce hayya alas salah, hayya alal felah diyene la havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah diyamal. Başka yerlerde näme adan çaysa sen aydı verme. Hükmen hormatını saklamalılar. Adan çekilenler, adanın hormatı saklanmany. Gurrun edilip duranmasa ya önküde meter gurrun kaldırsan ahir demde can çıkacak bolany can kıyılık bilen çıkar musulmanyň oň dererine bolar diye musulman da bollar ayet etmeli zatda. Birde mescidin hormaty. Adan kamadyň arasynda her haçan mortun cemaat kärrak bolýa, mescidin içinde asyl dünýä gurrunda bolmagy bar. Yana adanyň muhim meselesi bardyr. Adançylar arada tutyan musulman da bollar. Gaty bellemeli zat. Elhamdülillah 30-40 yıllap tecrübe edip dan haçan atiye gün haçan yaşaya deyip bir bernamaları yayratiyala aramızda. Olukon bir nıgmat soňoýdy. Şu bernamadan hükmen istifade edeýin. Oham meselen saat 5'te dan atiya deyip meselen şu bernamada ýazylmış. 5'te dan atiya deyipdir meselen. Men sen wazifaň näme? Ha, 5'te dan atiya diýen bolsa, men bir 5-10 naga öňçek ihtiýat edeýin, şondan 5-10 naga öňçek çekineýin, iýitişmeden diýmeli. O beter dagyk dädir, 5-6 daga ihtiýat da özümiz etmeli bolar taýym. Bula bir, ikilenjisi adançylar bu barada jedel gerek belki. Diniň murnuny dan atiya saat 5'te diýip ýazylypdyr. 10 naga geçirdi adançyk. Yok, kağıdı diye, şuna danatçı deyiptir, men de danatçı adan çekecek diye. Bu 5-10 naga ihtiyatı var onun. Dağdan şayet 5-10 naga önçek yadılanmalısın. Berzi 10 naga geçirin. Adançılar, hükmenle eşittirin adançılara. Bername bağ olsa, şu bernamada meselen saat 5'te danatçı yayıp yadılanmalsa, berzi 5'ten 10 geçirmeli olsun, adan çekmeden düşüreyim. Bir vakta, vaktinden önçek adan çeksen, ol adanın adan değildir ha, ol adanı kayıtlamalı olyandır. 10 naga sonra çek. Daqiq wagtyna düşsün. 15 daqiqa soňra çek. Abbasym okuyjak däm namazyny. Jemaatyň bilen maslahatlaş, adany çekde qamada jemaat bilen namazyny okuy. Qarada ki daqiq bername bilen adan çekmeli bolsun. Ehtiyat etmelidir hükmen. Yeni biride han wöreýin adan çekilýärmi? Yo adan çekenek onda iyi beriň diýip aýtdy. Adan dağdan 15 daqiqa 20 daqiqa soňra çekilýär. Ýöne açgalygymyz bolamasyn. Adanyň meselesi başga. Aradan silälüň meselesi başga. Adan niýlen köplen türkmen mantagalarda daňatandan 15-20 daga soňra çekilýär. Gowsy da şo. Emma silälik diýeniň daňdan öňçe tamam etmeli. Daň atmaqa agdyň bekli bolmaly. Dehretilje gede boling. Dehretilje getseniz bereketli bolar. Öýüňiz ırsgallan dogly bolar. Dehretli diýen adam namardar bolmar diýipdir peýgamber. Dehretli diýen adam imanly gider diýipdir. Ýene bir ulukon oljak. Bir tätil günüňiz de düşdi, jumga gün düşdi de. Ömrüňizde bir çeýdekde bolsa. Peýgamberimiziň özüniň mübarek aýdan kes musulman dogalla. Her kim, her musulman denana erkadam fark etmeýär. Mesçitde erkadam denana öýünde erti namaz okuyandan soňra gün dogýança Hudaýyň ýadyna salyp, ya dersi bilen, ya Qur'any bilen, ya tesbihsi bilen meşgul bolsa, gün doğup birime gün ýokarrak çykanada 2 rekat namaz okuysa, bir 2 rekat. Kanat lahu ka ajri hajjatin we umratin tammatin tammatin tammatin. Rawahu Tirmizi we hasanah. Her kim erti namazyny okuysa, erkadam mesçitde denana öýünde gün noğyançada şu taada oturan yerine oturup tesbih bilen, Kur'an bilen, ders bilen güýmense, ibadete meşgul bolsa, gün doğandan nor 10 naga soňra gün bir meski ýokary çykanna 2 rekat namaz okuysa, bir hac we bir de umra öýde de tekmil hiliniň sogaby bar diýipdir. Peýgamberimiň özüniň mübarek aýdan kes. Yarım saatda ele gelýär. Ramazan aýy bir fursat, bir tätil günüňizde düşse de, bir hewara bir gedekde bolsa, ömürde de bir gedekde bolsa inşallah etden galyň, Hudaý Taala Erhamur Rahimin. Yarım saatda bir hac, bir umra, o da tekmil hili wajib. Başardığımızdan gowa adamlar bilen ýoldaş bolayly, araday beýle wagt her haçan bolsan, hasta araday ýit güllerde
İt gülle geliyaka oğul gıyzla denanala öz adamsılarının, öz ərlərinin, öz ulqan doğallarının yağdaylarını raayet etsile. Bir hey vore Türkmen yorgunuma vore ayaq uzatmalıya, o bendak ağram salıp birgə girer yağla dep. Bir hey vore egin maçlarda ya başka almalıda tezyinatlarda ağram düşürmeye voreyleyin. İt güllerde behterin fırsatlar hukman kepleşmeyenin de olsa bir selam aleyket. Sen selam aleyketin men anırtın gözüye bir üç gerek bir salamın var boynundan savulsan hukman doğana barıp durayleyin. Hoş ahlak bolmalı, salamlaşıp durmalı. Erkadam menen, denana bilen. Ahirkısı da Peygamberimiz aydıptır, ey denanala, siz sadaka kan verin. Bir adamın kaygısı, bir adamın fikri, şu zayıf, garip hanavadalan fikri olsa, şolan iyiviçkisini ya egin maşını tekmilleme olsa, şoları doğnamak olsa, Peygamberimizin aydan kefi. Şol adam, din yoluna kafirli bilen urşup veren yali, giyce danat yança yadamanı namaz okuyup veren yali, yılın kayada yaltanmanı arada tutup veren yanık soğabadır deyiptir. Ve bir adamda Müslüman doğanın işinden çürüm yortsa, bir Müslüman doğanın yenilecek iş düştür, idari olsun, beyleki olsun, Huda için şunu bitirse, çe yenilecek olsun, çe ağır olsun. Peygamberimiz aydıptır, şu benden, şu Müslüman doğanın, çe öz içeriğiniz olsun, çe daşarıyınız olsun. Şun işin bitirsen, şun soğabı, men mescidime gelip, Medine varıp, Peygamberimizin mescidinden çıkmanı 2 aylap oturup ibadet etmeden de soğabı kendiptir. Medine var, Mescid-i Nebeviye var, Peygamberimizin mescidinde 2 aylap çıkmanı oturmadan da bir Müslüman doğanın işini, hassa garip doğanın işini yola salmağın soğabı kendir deyiptir.